Türkmenistanda öý haýwanlaryna garşy zorluk we eýelerini ýerlemek tolkuny dowam edýär. Hususy jaýlara zor bilen girmek we ol ýerdäki haýwanlary öldürmek bilen baglanşykly ýagdaýlar derňelmän galýar we deksiz haýwanlary ýekimsiz tutmak dowam etdirilýär. Zalymlyk köpçüligiň öňünde bolup geçýär. Häkimetler bolýan ýagdaýlar barada düşündürüş bermeýär. Rehimsizlik bilen duzak gurmak, zäherlemek, taýaklamak arkaly itleri, pişikleri ýok etmek Türkmenistanda köp duş gelýän ýagdaýa öwrüldi. Ýurdun häkimetleri iýdeksiz haýwanlara garşy barlyşyksyz göreş alyp barýarka haýwanlary tutmagyň usullary çylşyrymlaşýar we jemgyýetde rehimsizlik ötýär. 6 martda Azatlyk radiosuna biritin ody berilmeginiň videosy gowuşdy. Videoda bir adam ynanjaň iti özüne çeker we onu otlaýar. Haýwanlary goraýjy Aşgabatly aktivist adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşip bu videony ýagdaýa gatnaşanlaryň ýazgy edenligini we videoda ite zalymlyk eden adamlaryň haýwanlary tutmak bilen meşgullanýan edaralar bilen baglanşykly däldigini aýtdy. Bolýan wakalar häkimetleriň 10 martda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna taýýarlyk görmeginiň çäginde itleriň hem pişiklerin köpçüliklerin ýok edilýän pursadyran gabat geldi. Bu aralykda haýwanlary goraýjylar bir hepde mundan öň paýtagtda näwili adamlaryň ýaşaýyş jaýy bir ruhsat girip, ol ýerdäki haýwanlary öldürmegi bilen bagly hadisanyň käbir jekmejeklerini anykladylar. Şol ýagdaý bir hepde öň bolda Şabadyň 30-njy etrapçasynda näwili adamlar bir jaýyň gapysyny döwüp içeri girdiler we şol ýerdäki haýwanlary öldürdiler. 17 ýaşly ýetkinjek we onuň ejesi 3 pişik we 2 it bilen bir öýde ýaşaýarlar. Ýagdaýyň dören wagtynda öý eýeleri öýlerinde ýokdy. Habarçylaryň şonda habar bermeklerine görä 28 fevralda saat 11:30 töweregi 2 adam gapynyň gulpuny döwüp kwartiranyň içine giripdir. Başta 3 pişigiň we itiň öldürilenligi habar berildi. Soň bolsa bir pişigiň we bir itiň öldürilenligi anyklandy. Ýene 2 pişik gizlenipdir. Bu waka şaýat bolan adamlar şol sanda goňşular jaý zor bilen giren adamlaryň yerli öý dolandyryş edarasynyň işgärleri bolandygyny habar berdiler. Jaý Aşgabatyň Bagtyarlyk etrafynda 3-nji öý dolandyryş edarasynyň ýanyndaky polisiýa bölüminiň gapdanynda ýerleşýär. İçi dökülen jaýyň eýeleri kanun goraýjy edaralara şol sanda etraf prokuraturasyna ýüz tutdular. Aşgabat şäherinden olan aktivistler jaýy girmek we içine dökmek işine häkimligiň işgärleriniň we yerli etraf polisiýa işgärleriniň gatnaşandygyny habar berdiler. Olar etrap polisiýa işgäri Ahmedi oýundan çykarmaga synanşýarlar. Ol öýe bir kanun girmegi gurnamak, gapyny döwmek, öýüň içini dökmek, haýwanlary öldürmek we talaňçylyk etmek işini gurnady. Indi hemme zady diňe haýwanlary öldürýän Hydyryň üstüne atmak ýa-da asla işiň üstüni yapmak isleýärler. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri aýtdy. Haýwanlary goraýjy aktivistleriň sözlerine görä jaý weýran edilen we talanan adamlary köp adam häzir goldaýar. Öýüň içi ýykan ýumran, ähli ýerde gan görünýär. Öý eýleri jaýyň weýran edilmeginden şol sanda öý goşlarynyň zaýalanmagyndan çeken ziýanyň 100 000 manada barabardygyny çaklaýarlar. Azatlyk radiosy Aşgabatyň Bagtyarlyk etrafynyň häkimliginden we 30-njy etrapçydaky polisiýa bölüminden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. İtleri we pişikleri ýok etmek boýunça häkimetleriň häzirki hereketleri ýurdun irki prezidentlik saýlawlaryna taýynlyk görýän wagtyna gabat geldi. Häkimetler iýdeksiz itler bilen bir hatarda öý haýwanlaryny nişan alýarlar. Haýwanlary alyp gaçmak we öýlerden zor bilen çykarmak ýaly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Bu işlere gatnaşýan jemaat hyzmatlarynyň we etrap häkimliginiň işgärlerinden daşary häkimetler adaty raýatlary we çagalary çekýärler we olary pul hem beýleki peşkeşler bilen höwüslendirýärler. Haýwanlary goraýan raýatlara we aktivistlere batyş görkezýärler. Bu aralykda ýurdun häkimetleri alawa itleriniň kultuny güýçlendirýärler we itleriň hem pişikleriň wahşylarça ýok edilmegini görmezlige salýarlar. Özüni türkmen alawaýlarynyň bilermeni hökmünde görkezýän prezident Gurbanguly Berdimuhammedow kitap we goşgy bagşlamak bilen çäklenýär. Ýa-da prezidentlige dalaş edýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow hem alawa itlerine degişli başlangyçlarynda kakasyna miras düşürlük edýär. Geçmişde Serdar Berdimuhammedow türkmen alawa itleriniň halkara birleşigi atly guramanyň prezidenti bolupdy. Diňe Türkmenistanyň çäginde işleýän gurama it köpeltmek puwdagynda gymmat bahaly deshalaryň gurulşygyna müşteri boldy. Ýurtda hormatly itşinat we at kazanan itşinat atlary döredildi. Şeýle hem ýylyň edermen alawaý medali esaslandyryldy. Türkmen alawa itleriniň bayramy döredildi. Prezidentlige dalaşýar Serdar Berdimuhammedow geçen ýyl ilkinji gezek bellenen alawaý bayramyna özü ýol başçylyk etdi.